Tokaý gowy şiri bolsa, gaýmagam gowy syry bolsa, sungat ýene öser gider, içinde Naziri bolsa. Agam uzak ýaşa. Görjegiň gowy bolsun. Allajan. Dem raždeniýa! Dom raždeniýa! Uzak ýaşa agam. Görjegiň gowy bolsun. Allajan. Gutlaý. Uzak ýaşaň. Görjeň gowy bolsun. Ene. Arçyn. Bar da Arçynam. Arçynam. Ne halypaň doglan günü gutlap geldik. Ene Arçynam. Ýöne şu wagt. 200 manat berip 400 manat içip otyr. Şu gün hemmämiz bilelikde nirde bilýäňizmi? Çoganlyda owadan hem täze jaýy gutlap geldik hemem Nazir Habibowyň doglan güni häzir. Sanlyja minutlardan Arsen bilen tri muşketýor bolup geldik. 23 taktasy bar. 10 minutda nesip bolsa. Janyň sag bolsun. Salowmalikim dostlar. Ine şu gün haçan aýdymymyzyň duet sanyndaky ýeňijisi Saparjanyň ýanyna geldik. Ine şu söz berişimiz ýaly haçan aýdymam täzeden ine bileje golos goýduk, aýtdyk. Öz YouTube sahypamda goýdum. Diňläň, baha beriň, öz pikirleriňizem kommentariýada ýazyň. Saparjan inim saňa-da sungat ýolunda üstünlik arzuw edýän. Nesip bolsa ýakyn günlerde ýene inim bilen gowy aýdymlar hödürläris. Janyňyz sag bolsun. Dostlar, meň adminim, ýagny Kerimjan öýlenýär. Şoň toýuna geldik Mara. Hawa, häzirem ol meň ýanymda. Bir hakykatdanam bagtlymy, bagtly dälmi şo zady sorasymyz gelýär-de. Kerim, Kerimjan, bagtlymy sen? Toşna. Şu wagt öz islegiňe boýunça öýlenýärsiň-ä? Ine-de dostlary, nähili begenýäňizmi Kerimiň öýlenýänine? Sen? Ahyryna ýygnalaryn. Begenýäňmi? Bagtly bol sen! Bagtly bol! Bagtlymy sen? Begenýäňmi Kerimiň öýlenýänine? Ýok. Ýok? Begenýäňmi? Maňa hiç hili bildirenok, öýlense-de bor, öýlenmese-de. Ine toýuň aýdymçysy. Şu öýlenýäne begenýäňmi dos? Gaty erbet begenýän. Sen toşno pikirlendiňmi? Toşno bagtlymy? Bagtlymy sen? Toşno! Bolýa dos. Sen ýene iň soňky sapar soraýan toşna bagtlymy sen? Bolýa bolýa. Bor, bor jigim bolýa. Şto-to bärde bir zada ne to. Hemmelere salam mähribanlar gowy nädeliňiz täze klibim köpeňiz goý şu gün goý diýip köp teswir gelipdir şoň üçin nesip bolsa şu gün goýýan gyssap goýdurdym ýene 20 minutdan täze klibim Owadan Owaz youtube kanalyna goýular hemmäňizi klibe garaşýan sag boluň. Oň owadanlygy bahar ýaly güller açanda. Ol saýlanyp çykdyr ýekeje özi bu jahanda. Oň keşbi zar ýaly gurşady meň aňymy. Gözleri zynjyrlap baglady janymy. Saňa uzak-uzak ýaş dileýän, Doglan günüň gutlap aýdym aýdýan, Ýagty ýoly saňa arzuwlaýan, Senemjan happy birthday to you. Happy birthday Güljemal Cakes tort üçin sag boluň. Bu ýyl Senemjanyň doglan gününi Balkanabatda bellemegi makul bildik. Sag boluň hemmäňize. Boldy. Muňa suratma. Didar Durdyýew master klas geçirýän eken ikinji iýunda. Tatlylar üçin sag bol Didar häzir iýip göreris. Ellerinize saglyk. Boldy açylanok. Ynha mähribanlarym men mebel saýlamana geldim. Ýok ene. Nirä barsak, maňa gerek mebel tapylanok. Şony tapýançak gözleýäs. Ýardyň jigim.